Aho, owlajyk. Bize malmajygy ýaýjakdyk da. Her kim öz paýyna düşenni ýa. O nähili? Ine şu çyljaga seret, alma men tarapymda durdy. Şetde alam sen tarapyňda. Saňa göz jagadyny gyrpyp durdy. Beybe. İyi ver de. Çöp çalamam ip görsün ha. Şolardan asiyicidir. Beýle bolsa ine bu topa menki. Ýeközüň oýnajakmy? Näde oýnasam şeýdi oýnarynna. Yer bol ya. Diýmek. Aha! Tigrim menki bolýada. Sebäp olam men tarapymda durdy. O nähili? Tigir men tarapymda dura. Bar topuň oýna berdi. Şetde alyň ýyp. Ay ýok. Goýber. Ýok, Goýber goýber diýen. Goýber. Ýok, Goýber. Vay. Yer bol ya. Bir şertim var. nähili? Toptara kim köp salsa, Näme bolýar? yeňen tigral ya. Diýmek tigir menki da onna. Göräýär. Göräýär. Yeňilseň meňem bir şertim bar. Näme? Utulsaň gozyjyk tüýü ören nädejek diýen goşgyny aýdyp berýär. Ya gereň goşgy bolsun gozyjyk. Ýadadymy. Menem ýadadym. Ýöne seret, men ýeňjegim görnüp dura. Ýeňji men bolaýmasam. Birinji topu men sallym. Şoň üçin men ýeňji. Beýle bolsa, iň soňky topu men sallym. Tigir menki bolýar. Bä, siziňem şo ulalaşyp bilmän ýörşüňiz ay. Ulalaşyp çyk hereket ediberseňiz bolmaýarmy? Paýlaşyň deňden, oýnaň agzy bir bolup, özüňi süýt saýmaly dostuňy gaýmak bilip, gysganmaň zadyňyzy paýlaşsaňyz köpeler, şonno diýerler size, agzy birje körpeler. Paylaşın deňden, oýnaň agzy bir bolup, özüňi süýt saýmaly dostuňy gaýmak bilip. Bu senki, bu menki, galan zat
iş